Şuňa gabat gelen ýaly menem täze bir zat ýazdym. Oň adyna-da Bedewler diýýä. Şo goşgynam okap bereýin. Akmyratdanam haýyş edýän, Akmyratjan, meň şo goşgyma-da bir saz ýazyp, bir gowy ganatly aýdym aýdyp edip ber şony. Häzir men şony okap bereýin. Bedewler Külli türkmenleriň uçar ganaty, Aslyny Ahaldan alan bedewler Üstüne müneniň päli-niýeti, Ýagşymy, ýamanmy, bilen bedewler. Toý-baýramda guýruk ýaly daralan, Suw ýerine maýa süýdi berilen, Säher turup ataňdan soň görülen, Ata-baba miras galan bedewler. Waspyňyzy ile ýaýdy Mätäji, Gerçek goç ýigitleň başynyň täji. Göroglyň golunda düýrme gylyjy, Ganym sary ýüzin salan bedewler. Ahal topragynyň gudraty kändir. Görküňizi gören mesli haýrandyr. Owazaňyz ýedi yklyma ýaýrandyr, Ýedi yklym däl, arşa galan bedewler. Seýran eden bu türkmeniň iline, Nazar salar döwlet dolan duluna. Gara dutar bilen seniň nalyňa Gözi düşse.